Guslun tertibi qysgarak geçirilken adamlar odolla aydırlı yönüp soraqlar mıdan bolýar? İň behterin ýoly gusl edip yatmak. İkilenjisi ona göre ýeňirä dehret kılıp yatmak. Yine haram adam, gusl wajib bolan adam dehret kılıp yatdy. Üçlenji dehret kılya ayağın ýuwmany ýönü. El ýüzüni ýuwup, ağzy burun çaýkap, elini ýuwup ýatdy ayağını ýuwman. Dördüncüsi şodur ýatsa da günahkar diýip bolmaýar. Şol Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın öýdi kardeşi etmiş. Näme diýip şeýtýanmış, gowsy gusl etmekde bolsa, ummatyna dogurdugyny belli der ýaly. Rahmetul lil alamin Muhammed Resulullah Aleyhissalatu vesselam. Sizredeniň menen günahkar bolmaýan diýdigler. Onlar in haram adam ýasydandan erti namazda çeli ejadasy bar. In haram ýatmagy. Peygamberimiň öýdi şey diýänmiş. Gusl etmäni ýatanyny bir zat iýjek ýa işek bolsa, mübarek dikenini ýuwardy, mübarek ağzyny çaýkap ýerdi diýip. Bir zenany oğlunu emdirip duran bolsa, çağasyny emdirip duran bolsa, emdirjek bolsa, in haram bolsa, o zat gusl etmek. Ýok gusl etmäne ýa wagt ýok, ýa qyn, ýa ýaltan ýa, göwsüni ýuwup emdir amally bolýar.